Peygamberimizin de derman sözünde bahane mi diye? Khiyarukum ellezine izâ ru'u zukirallah. Ravahu İbn Mace vel Beyhaqi. Peygamberimiz aydypdyr. Bir gow adamlar tanıyjak bolsaňyz diýipdir, şolar göreňde Hudaý ýady düşýänler diýipdir. Şolar göreňde din ýady düşýänler diýipdir. Şu geçip bar ýakady gördüň Hudaý ýady düşýänler diýipdir. Şol göreňde din ýadyňa düşýänler diýipdir. Khiyarukum ellezine izâ ru'u zukirallah. Biz tövbe meselesinde şu vurrunda. Saklap bilmeyen men ya toban saklap bilmerin ya başaramak inni yapış. Bir Hudaýyň dostunyň sininden yapış. Ak niyet bilen, arastalyk bilen, adamlar arasını agzalyk etmesizlik niyet bilen, fırqa etmesizlik niyet bilen, musulmanlaryň aralaryny bulamasyzlyk niyet bilen. Men bir näme boldum diýmejek bolup. Belki fakat Hudaýyň razyçylygyny tapjak bolup. Şol Hudaý adam, şol derman adam meni sataşsaň, ak niyet bilen elbette sen ýüregiň şayet fakat bir awwelin barıp salamlaşyp oturup hayır dogasyna alaňda da seni tiki altyn etip bersin. Bir misalyny aýdyp bereýin, goý gurrun kamil bolsun, o dikkat edin. Konstantiniye İstanbul'u fetheden kim sultan? Sultan Muhammed Fatih. Allah ondan razı olsun. Sultan Muhammed Fatih. Fetih bolandan sonra şoňulukon murabbisi, murşidi, ustady kim? Ak Şemseddin Can. Allah ondan razı olsun. Bir hak pirleň miri, hak Allah'ın dostlarynyň birimişdi. Barıp 6 garyn, 7 garyn menden ozalyn görürüň. Faqabbala as-sultanu yadahu wa qala ji'tuka li haja. Bir wagt şu Sultan Muhammed Fatih padşah da Ak Şemseddin Can'yň ýanyna barıpdyr, piriniň ýanyna. Elinden okşaptır padşah olup. Bir seninden istegim ma diýipdir. Aýdyber diýipdir, sultan diýipdir. Ak Şemseddin'e. En edhulal halwata indaka. Sen kade ýekejedin, otagyňda bir zikr edip, ibadet edip oturýan, maňa bir gün ijaza ber, men ýanyňda oturjak diýipdir. Ýekejedin kade öz hüjräňe otagyňa girýän, ya halvata çöle çıkyan, bana da icaze versen yanında bir cevun oturacak deyiptir. Fakala la. İcaze vermeyen deyiptir. Sultan icaze dilaveti, şeyh icaze vermeyen deyiptir. Feabrama aleyh. Fakala la. Yalvarıptır, yıkılıptır. Bir cegedik yanında oturayın deyiptir. O da fetih bolandan sonra İstanbul. Yok deyiptir. İcaze deyiptir. Am sultan narahat bolupdyr, gaharlanypdyr. Bir sadece adamlaryň biri ýyrtygyň maşbilen gelip maňa ijaza ber, sen ýanyňda bir gün oturjak diýse bolýa diýip aýdýan diýipdir. Näme maňa ijaza bermeýän diýipdir. Inni bir kıssaga düştü, inni derman seçmäne durupdyr. Asyl bir gerek gurrun ştaýyny. Faqala şeyh radiyallahu an innaka iza dakhaltal khalwa tajidu lezzeten تسقط من عينيك السلطنة فتختل أمور السلطنة فيمقت الله تعالى علينا بذلك. Ey sultan niptir pir. Bilýän mi diýipdir? Eger menen bile halwata girsen, padşahlyk, sultanlyk gözüňde siňek ýanakda bolup bir erzeş bolar diýipdir. Eger menen halwata girsen, dünýäň nämedigini bilersen, padşahlyk azamaty gözüňden gaçar, ay men şu padşahlykdan bidar diýersiň, o milletiň işi behem urlar diýipdir. Kime ýe bolsun, kim ýygnasyn milleti diýipdir. Her kasira behrekari sahtan diýipdir. Sen gelip men ýanymda otursaň, ýani eser eder diýipdir da. Bir gün ýa bir sagat menen bile halwata girsen, padşahlykdan bidar bolarsyň diýipdir. Oğlum Hudaý on radiden o eden işimizden. Men Allah üçün sana icaze bermeyen, yanıma halvette gelme diýipdir. Hudaý üçün icaze bermeyen sana diýipdir. Täsin edip berin işin o qaýymdyr diýip, on bir neçe nasihatlar aýdyp, bir gaýrat et işin menen bol diýipdir. Yani asyl men aýtjak bolýan gurrunum ştaý. Ol hak Hudaýyň dosy bolsa, şoň menen oturşdyň eser qawy goýýar da insanyň wujuduna.
Hatta sultan bolup oturan adam da bolsa, şoň menen halwete girdi, ýüregi nurdan dolu bolýardy. İnneke izâ dehaltel halwa tecidul lezzeten tusqitu saltanata min ayneyke. Gözünden açar padşahlyk diýipdir. Allah üçin sana icazet bermeýändir. Bolýar diýip çykyp gidipdir. Sohbeti merde Huda merdet konat. Sohbeti merde Huda merdet konat. Sohbeti merde Huda merdet konat. Sohbeti her nas heza serdet konat diye. Gurrun kıskaca vakti kamil aydılandır. Biz tawbaga hiç kim ve hiç yer şert değil. Her yerde tawba etsen tawba kabulla. Emma tawban saklap bilmedin değil mi? Doğrulap bilen akmı? İmanın, musulmançılığın innimine yapış. Näme deyip Resulullah'ın zindigitin idini kulağatını yankıyını. Peygamberimiz näme deydi? Siz her yerde musulman bolsaňyz kabul ahim deydi. Emma inni näme deydi? Gelin berrak süýüşüň tutun elimden deydi. Gelmek gerek ahim diýmändir. Näme çyk rahmet çekip ýörüp bir yerden gelip diýmändir. Näme diýipdir? Febayana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi eydina. Peygamberimizin mübarek golundan tutup gaýta iman kelimesini aýtdyk diýipdir. Odul musulman bollu diýip Rasulullah aýtdahim olara. Onu da ol ellen tutmak, gollan tutmak başka bereketi vardır. Ol Resulullah'ın sünneti diýip aýtypdyr. Summan sarafna ila rihalina. Yine bir 10 daqiqa gurrun kamil bolsun. Bir kerwenin gurrun ýarsy galmasyn. Ohm biler kerwene gaşyn gelipdirler. Rahat Resulullah'ın elinden tutupdyrlar. Kerwenne özleri jaýlaşypdyrlar bir ýaňa. Ohm Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam birini iyi beripdir, şolar bir gelsinler ýanyma diýipdir. Wa qad kunna khallafna aleyha asgharana. Bir jawan oglany bala odal kerwenne goýupdyrlar. Mallary iň mermeli, mallar suwa ýakmaly, zatlaryny saklamaly. Hulasa işlerini etip durmaly. Yani ýanky kerwen hak Resulullah'ın elinden tutanna o ýaşaçyk oglan ýokmuş. Ohm Peygamberimiz biriňiz de galmaň hemmäňiz gelin diýipdir. Hemmes üýüşüp gelipdirler, görse o bir nefer yok ýaşaçyk oglançyk, ýor togul, hytmatkar, gullukçy. O gullukçy da kirene tutulan gullukçy daha. Men özüm siziň işiňizi bitirerin diýip galjaň daýa oglanmışdyk da. O wagt şu musafirde ýurdaşlarynyň işini bitirýärmem bol. Zatlaryny daňyşdyryp, çaý suwlaryny dogurlap, naharlaryny dogurlap, gapçanklaryny ýuwuşdyryp hyzmat etýänmiş da. Ohan bir de Peygamberimizin mübarek barip ýanyna oturup golundan tutupdyr. Fequlna ya Resulallah, ey derman gurrun görsen aňay. Fequlna ya Resulallah, innehu asgharuna ve innehu khadimuna. Ya Resulullah, biz kerwenimizin içinde en kiçi ýaş olan şey hytmat etýän neşe. Bizim kerwenimizde en ýaşaçy olan şey hytmat etýän neşe. Ey Resulullah bir derman söz aýdypdyr. Ey Resulullah jan bir derman söz aýdypdyr şondan. Näme diýen bolsa gowy. Olar näme diýdi? En ýaşaçygymyz şey, en hyzmat etýän neşe diýdi. Düşükleri ýadyýar, düşükleri ýygnyýar, daňyşdyrýar, hem işler şile diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidul kavm khadimuhum. Sizin başınız diýsene bana diýipdir. Hytmatkar diýme bana diýipdir. Seyyidul kavm khadimuhum. Altynyň suw bilen ýazyp goýmaly. Te gelillimiz görtdirer ýany. Te oglulymyz görtdirer ýany. Te gyzlymyz görtdirer ýany. Te biziň şu mahalky bir her mahallede bir oly qorrak ak sakallymyzdy bir görtdirer ýany. Oly qorrak 10 ýyl mundan bir ýaşulla bolardy. Ony muni gelin adam dogan oglan ýaraşdyrardy. Inni de şu jyr adamlar dörer ýany. İlüňiň içinde bir kellesini agyrdyp, hanawadalary, agy inli oňşmeýälleri mehabbetleşdirip duran bir ýaşullymyzdyr bolar ýany. Ýöne kepin ýyzyny geçip beren 80-90 ýaşyndaky adamlar bolmaz ýaly. Belki oly kan adam bolarly ýaly. Onun meşilmin nodal, nagat kent dişdirek, her mahallede oly qorrak adam mady. Baňşy mahal şo direk. Peygamberimiz aýdypdyr, Seyyidul kavm khadimuhum. Kim hyzmat etse şo başdyr diýipdir.
Bu zat oğlana deyiptir, oğlan näme bana başyňy diýýaýdyň deyiptir. Hyzmat edýänişimi deyiptir. Bir öýde bir gelin hamana şu öýüň içinde ya ärine, ya adamsy merizmişde, ya gaýnanysine, ya gaýnaçasyna meriz halmışdyk. Çay, su, nahar. Şol adam kıyamet inşallah hemmemiz görür ve hak Resulullah'ın sözü. Kan recevay arada giyceğun nefil namazı okuyup birinin övdü da. Seyyidul kavm hadimuhum. Hıtmetkar baştaşa. Ya öz adamsına hıtmet ettiğe canı bilin. Ya öz içerisine hıtmet ettiğe bir erk adam canı bilin. Ya öz ayallı oğullarını saklayıp da hıtmet edip canı bilin. Ya meselen kan inna talaba bir mariz oğulları var. Allah Teala sowgat etip beripdir. 5 yıl bolupdyr, 10 yıl bolupdyr, 20 yıl bolupdyr. Ya erkek oğlançyk, ya kız oğlançyk, malul bir meriz Allah sowgat etip beripdir. Gije onun için hyzmat edip otyla, toy öksele gaýgy, ýa öksele gaýgy, mereke öksele gaýgy, aýdaýlansala gaýgy, bazara öksele gaýgy. Çyn şol adamla başta hyzmat etýärdi şol adamla. ندانستی که ای کودکی خود پسند که مردان به خدمت به جایی رسند. ندانستی که ای کودکی خود پسند که مردان به خدمت به جایی رسند. Kim hizmet etti? Allah'ın doğası da aşağı. Ya yaşlılık mahallesini onun ağzını biriktirip, mehabbetleştirip, beterdi erhiliğin arasında şu zamanı hükmen her mahallede ol korra adam gerekti. Hay beytme, hay inim, hay doğancığım, hay ağamcan, doğrulansın, hay gelinim, geçirimli ol, Allah için ol, näme ol, kıyametin yadına salıp, dayavdur deyip, nämet deyip, mehabbetli olup, beylikleri de edip öğretip, beylikli ulgu olup, ustadımız Cepparağın tahzir näme diye, men 9 yaşımda, 10 yaşımda diye kişi molladım diye. Şimdi bir neçe yıl ne oldu? 50-55 yıl ne oldu? 9-10 yaşımda elimde de heftiyek var, Kur'an-ı Kerim var, 9 yaşımda molladım. Bir kethuda kefi yürüyen bir han kethudalın bir atlı bariyadi diye. Ey yaşlılar, eştin mi dermanı görürüne? Bir han kethudalın bir kefi yürüye, devletli millet kefi yürüyen atlı bariyadi diye. O hamşa beni gördü de atından düştü de Esselamu aleyk deyip bana salam verdi hala ahvalet beni atına bindi diyor. Halka ulgu oluyor da din adamların sıylamalıydı da 9 yaşında 10 yaşındaki oğlancıkka şon elini heftiyek ba ya telfeciği va ya böğürcüğü va belli şon bolup başın moğulla şon. Bir han atından düşüp var Esselamu aleyk deyip görüşüp yine de atına binip gitmeli. Edip terbiyet veriye beylik görüp duran adamlara. Ya şu bir kovuluk ediptir de din için 50-60 yıl üstünden geçip şu mahal ağdalı vati Resulullah'ın zindigi namasının içine tıkılışı vati şun görürünü. Neden esti ki ey kudeki khud pesend ödüne nem kadiyan deyiptir ki merdan bi hidmet bi cayi resend. Adam hizmet esti bir yana yeter deyiptir. Şu görürün Resulullah'ın derman görürünü da seyyidul kavm hadimuhum. Hizmet et hatta karment de olsa doğru vazifesi ayrılığı oluyor. Niyetini ne almalı? Şu Müslümanların işini yolla salayın nimeli. Canım benim şu adamların işi doğru olsun nimeli. Yaltanmani, alyan çörüğüm, alyan aylığım yerine yesin, halal olsun nip. Ya debirler, muallimler, mudirler, her yerdeydi olsun. Men hizmet edeyim, yerine yetireyim nip canı bilen olsa, şu Müslümanlara Hudayın razıçılığı olsun neyse, ya bimar stallarda, hizmet edip Çin'e gidiyen canı bilin hokkosuz etse Allah razı olsun deyip niyetini alıp elini isteva şol adamlar zindigisinde de lezzet tapıyor Hudayın yanında da azizza şol adamlar. Neden esti ki ey kudeki khud pesand ki merdan bi hidmet bi cayirsen Resulullah aydıptır seyyidul kavm hadimuhum. Kim hidmet etse başşodur. Ey cemaat şuurun sebepli pirlerine hizmet edip ulukon evliyalar döreptir. Şu ürünler Moğolluğun arasında Bukhara'da bir adamları geçiptir 30 yıl ustadına nahar pişirip bir yedik ustadının oğrunca naharından dağıtmanırdı. 30 yıl ustadına nahar pişiriptir hemen Bukhara'da bir Moğollu ustadına nahar pişiriyenmiştir. Dersine meşgul olup belki. 30 yıl naharını pişiriptir oğrunca çörek batırıp bir yedik dağıtmadım deyiptir. Ustadımın edebini saklayın hizmet edeyini şuna deyip.
Hizmet bilen her kim derejeye geçipdir. Hatta bir tor padşahlık geçipdir. Musulman padşahla İslami ýaýrydyp bir şehri bir owany fethedilerinden sonra serwazlaryny oturuň diýip elini ulukon sini alıp öýde zat paýlaýarmışdy. Hamana çaý suwlaryny naharlaryny. Ama ey sultan sen otur diýerlemişdikler. Ona näme diýermişdi? Ve kana ba'du salatin yahtimul junuda bi nafsihi ba'da fath qaryatin azima mutemessilen bil qawli sa'id seyyidul qawm khadimuhum. Ulukon sini bilen serwazlarynyň arasynda ulukon padşah hamana füji naharlaryny çaýlaryny paýlaýanmışda sen otur padşah diýerlerini Peygamberimizin ýanky sözüni okuýanmışdyklar. Seyyidul qawm khadimuhum kim hyzmat etse başşodur diýenmişdik. Men hyzmat etjek size diýenmişdik. İslam bir şäher bir owa girmege sebep bolduňuz diýenmişdikler. Şu gurrunları Resulullah'ın dirman gurrunları o çağıcığı getiripdirler. Şu bizim yaşaçık oğlancığımız hizmet etdiýänji diýip kiçi tutupdyrlar da Resulullah can onu asmana çıkarpdyr. Onu Resulullah belki Allah çıkarya oladım. Kim hizmet etse baştaş oladım. Allah Teala dünyanız ahiretiniz abad etsin canıda. Yaşayışınız bereketten dolu olsun. Nurdan dolu olsun. Bu gurrunları içine girip, yüreğimize girip, zindigiýlemimize girip, zindigiýlemimiz abad bolmagy sebep bolsun inşallah.